Ýigrim tokuzlanjy bölek Hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyryň Allama Alusy telpiki bir adamdyr, alymy mutebehhir bolmasa ondan petwa bermek dogry bolmaýar diýen sowtysynyň jowabyýasy. Alusy telfigi bir adamdyr, hökmi telfigynyň fykhy hanefide hökmüni bilmeýärsiňmi? Telfigynyň ýazan kitabyny alymy mutebehhir bolmasa okymaly däldir çün iştibahga goýar. Hamydan we musallyýan, hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr, sen dawa etýorsiň ki Allama Alusy rahimehullah sahibi tefsir Ruhul Mani telpiki bir adamdyr diýip, sahibi Petewaýy Bezzazyýa Ibni Abbas razyýallahu anhumadan rowaýat edip bir hadys nakl edipdir ki, ol hadysny Ymam Newewi rahimehullah hem hasan karar beripdir. Lew yu'ten nasu bida'wahum ledda'a rijalun amwalen nasi we dima'ahum, lakin el beýinetu alel mudda'iyyi wel ýeminu ala men enkera. We hazel hadis we in kana minel ahad lakinnehu fi hiýazit tawature we zukira fi ba'dil mewazi ennehu ustuhrije min hazel hadisi mi'ete elfi mes'eletin. Bezzaziýe fi hamişi hindiýe bäşlenji jildi 305-lenji sapha. Eger berilse merdimlere dawalary sebäpli her aýna dawa eder merdim başga merdimiň mallaryny we ganlaryny, läkin beýine we şahit muddaiga we kasam inkär edenge. We şul hadys egerçe ahatdan bolsada läkin ol tawaturyň ornundadyr. We zikredildi bazy jaýlarda tahrij edildi şul hadysdan ikilek mesele. Binaen ahundade sen Allama Alusi rahimehullah talpyky bir adamdyr diýip dawa etýorsyň. Şul gepiňe beýine we şahidiň barmy? Allama Alusi rahimehullah nirde telpik eden we kaýsy meselede telpik eden görkez, eger sen sadyk we rastgoý bolsaň. Asyl mesele mana şekil bolmalyty şul meselede Allama Alusi telpik eden diýip görkez, ýalan sözlemeýän bolsaň. Bolmasa Hudaýtagaladan gork Allama Alusi ýanak Hanapy ulamalaryndan sukga u mähkem we badyýanat şahsyýetga talpyky bir adam diýmekden. Ikilenjiden alymy mutabahhir bolmasa tefsir Ruhul Manydan fetwa bermek dogry bolmaýar diýip aýtýorsyň. Men Elhamdulillah wel minna mütebahhir alymlaryň we ulamaý Dýubendiň Allama Alusi rahimahullanyň nakl eden ybaratyny fetwada nakl etdim. Ýöne sen ulamaý Dýubendiň akaid we efkarlaryndan habaryň ýok. Şul jähtli ki ulamaý Dýubendiň kitaplarynyň köpürägi zybany urdudadyr. Seniň zybany urdudan habaryň ýok. Allama Alusi rahimahullanyň Tefsirinden öz petewa we kitaplarynda ybarat nakl eden ylmy şahsyýetler ulamaý Dýubentden mana şul hezretlerdir. Birlenji Mufti Muhammet Şefi Osmany rahimahulla Ahkamul Kuranda, ikilenji Mufti Azam Hind Mufti Kifaýatullah rahimahulla Kifaýatul Muftida, üçlenji Mufti Azam Hind we Darulum Dýubent Mewlana Mufti Mahmut Hasan Genguhi rahimahulla Petewaý Mahmudiýeda, törtlenji Mufti Abdurahim Laçpuri rahimahulla Petewaý Rahimiýeda, Bäşlenji Hezret Möwlana Imam Rabbani Möwlana Reşid Ahmet Saýyp Ganguhi Rahimullah Petewaý Reşidiýede, altylynjy Hezret Möwlana Muhammet Ýusup Luduhýanwi Şehit Rahimullah Apki Mesail or Unka Hal diýen petewasynda, ýedilenji Hezret Möwlana Semilhak Hak Rahimullah Petewaý Hakkaniýede, sekizlenji Hezret Möwlana Imam Ähli Sünnet Serparaz han Saptar rahimehullah Rahy Sünnet diýen kitabynda we beýleki kitaplarynda, Tokuzlanjy Imdadul Fetawada Hezret Hekimul Ummat Möwlana Muhammet Eşrep Aly Tehenewi rahimehullah, Şul büzrükwarlar Allama Alusy rahimehullanyň tefsirinden ybarat nakl edip durlar. Men hem şol büzrükwarlaryň nakl eden jaýyndan fetwa berdim, Elhamdulillah. Ýöne seniň janyňa ok-ýaýyň tiri ýanak bolup ýapyşdy, soňra bolmaz ýanak puç, we bi esas we bi bunýat gepleri aýtdyň. Kaýsy bir alymy mutabahhir bolsa, şul mezkura büzrükwarlardan süýşük bolup bilmez on törtlenji karynda. Sen kabul etmeseň, kabul etdirmek biziň ygtyýarymyzda däl, ol Allah subhana we taalaga süpürtdir. Saňa towfyk inaýat etse haky kabul edersiň. Bolmasa, öňki pasyt akydaň bilen gezip ýörersiň.